Näme sebäpden Ýewropanyň Polşa döwletine gitmeli. Polşanyň başga döwletlerden tapawatlygy näme? Plus tarapy aýratynklary. Türkiýede näme salan dostlar, bu ýagdaýlaryňyz sizden aýdyp bermek isleýän lazım. Köpüňiz bilýänsiňiz, Türkiýeden Ýewropanyň Polşa döwletine iş wizasy bilen gitdim we ene şu wagt ýene Türkiýeye ýylyma geldim. Dostlar, bu Polşanyň wizasy Schengen viza bolup geçe. Viza berilende iki türlü veriler dostlar. Birincisi multi viza. Ol Ýewropa näsapar girip çıkarlyk. Mesela men gittim geldim. Şu şekilde men vizam dolýança gidip gelip bilýän. 2 ýerdeklik hem berilýär. 2 ýerdeklik bolanda Ýewropa mesela üçin 2 ýerdek girip çıkyp bilýän. Şu şekilde. Ýöne 1 ýylyň içinde mesela üçin 1 ýyllyk viza berdi. 1 ýylyň içinde 3 ýyllyk oturma kartyny alma mümkinçiligi bar. Oturma kart aldıktan sonra sen döwletiňizdeki istem altyny gidip gelip bilýän bolsa. Polşa dümeni öňe çeken dostlar, Polşa döwleti ösen döwletleriň biri bolýar Ýewropada. Vizasy hem gaty güýçli bolýar dostlar. Ýatdan çykarman şonu. Esenlik döwletde işläp bilýän Polşanyň vizasy bilen oturmagyny aldıktan sonra sen döwletiňizde işlemän mümkinçiligi bar. Meni öňe çeken Polşada dostlar iş ýagdaýlary gowy, gazap ýerler gowy. Produkta ýagdaýlary artan dostlar. Ýene de mümkinçilikli tarapy esasy dostlar birden açmak isteseňiz, mysal üçin kafe bolup biler, restoran ýa eşik magazin, näme açmak isleýän bolsaňyz açmak mümkinçiligi uly bolýar. Otaýda dokumentleme wagtyň içinde taýinlap şu şekilde arenda alyp arkaýa işlep bilýän dostlar. Şonuň üçin otaýda maşin ýagdaýlar hem arban barýanys $750,000 maşynyň ýagdaýyna görä, ýylyna görä maşynlar başlaýar. Mysal üçin iş ýapýaňyz, işden daşary dastavka ýa takçylyk edesiň bilen arkaýa gidip bilýän. Şu wagt ýagdaýda gününe mysal üçin dastavka edip gününe $50-100 aralykda pul alyp takçylyk edýär şol ýagdaýda. Şonuň üçin Polşa vizasy güýçli vizalar bir hazaplanýar. Seýahat etmek isleýänmi? Germaniýa dilini, Gollandiýa, Ýewropanyň Schengen'e giren döwletlerine arkaýa seýahat edip bilýän. 3 aýlyk şu taýda seýahat etmek mümkinçiligi bar. Ýöne iş şeýle isteseňiz, Polşadan alyp şu döwletlerde işlemek mümkinçiligi bar. Ýene de giňişçe Polşada owadan ýerler bar. Daha işlemek, aýdşym ýa ýaşamak mümkinçilik bar. Gaty gowy müşterilerimiz var. Olur bilen gurulmuşluk geçtik görüşmek diýerler. Geçenki vizalarymyzda badyr. Ardendanoklar işläp böler. Ýene dostlar Polşada esasy meni öňe çeken zat mysal üçin firmada işleýän wagty normal ýa aýlyklar mysal üçin $1500-1700 aralykda. Ýöne ýaşy 26 ýaşamadyklar bar. Mysal üçin 22 gullukdan gelýär köpküşde aşyrýar Ýewropa döwletinden vizatyny alýar gidýär. Şu 26 ýaşa çenli uly aýlyk alma mümkinçiligi bar. 26 ýaşdan ýokarlar normal sirýan aýlyk alýan bolsa, mysal üçin $1500-1700, onuň $2,500-3,000 almagy aýda mümkinçiligi bar dostlar. İşçiler sagatna ora galan. İşler mysal üçin bir müşterilerimiz garşalýar, firma yerleştirýär. Firma yerleştirdikden sonra ýürüýte görüňdüşlik edýärler, şoňa hemmeler düşündirýärler. İş sagatlaryny, işejek işler, iş ölmüşler känotaýda. Mysal üçin köpse sklad işler, köpse zavod işler, köpse liniýede durýar, koda köpse upakovka edýär, gydlan etýän işler bar, oğlandan edýän işler bar. İşler gaty ýeňil bolsa, hiç kynçylyk ýok. Men gözüm şok firma bar, iş ýapýarlar. İş ýagdaýlary gowy bolsa. Olam sağladyna görä ýetýän, mysal üçin sağladyna 20 zlot tölenýän bolsa, hepde de işleýän işine görä, hepde de 6-njy günem iş ýapylýar, mysal üçin köpsinde bolsa hepde de 5 gün iş ýapylýar. 8-10-12 saat aralykda iş ýap. Galandan işlemek isteseňiz ýa işiňe çalışmak isteseňiz, arkaýa habarlaşyp onu etmek mümkinçiligi bar dostlar. İşden daşary iş ýapylýar. Yan kayıt geçelim dostlar, o student dokument olan 26 yaşamadıklar için onu almana da kömek eder dostlar. Şunu aldıktan sonra siz arkayın 26 yaşa çelini, mesela için yukarı dereceli aylık aylığıyla. Mesela o ayda studentski deyip aylık kök berýärler. Ve aylıktan daşarı premie koşulýar. Edýän işiňizden nägile bolmasalar, edýän işiňizden kemçilik bolmasa, ýa ayda ýörüp premie koşýarlar. Şu şekilde aylyk yukarı dereceli çıkýar. Men bardım gördüm iş ýapýarlar,
bizim müşterilerimiz bir aylığında maşina alýarlar, bir aylığında soňky telefon alýarlar. İýem soraýan men görüňdeş geçýän olarlar inşa edýärler näle näýdilik barmy? Ýok diýerler ki men Türkiýede ýa Russiýadadym diýerler. Bu şekilde mundan artyga misýadym ýa bu şekilde diýär hiç de edip bilmedik. Hakykatdan men o taýda birra edilmek mümkinçiligini uludasy aýdyşym ýaly. Sebäbi o taýda adam ýar görýärler. Ýörükde işleýän iş saatlary bar. İş saat doldumy, işden aftandan çykýan 1 saat, 2 saat artyk işlediňizde size ýörükde premiýa berilýär dostlar. Mesai wagt geçiklikde. Şol ýaly Ýewropanyň döwletlerine gidip işlemek bolýar. Şu an gezip duran döwletinde, mesela Aziya, Türkiye, Rusya döwletlerinden hasken gowduğu mesai geçmek isteyen. Yine de Avrupa döwletlerinde esasy standartlar aýdyşym ýaly zatlar elitary dostlar. Polşa döwletinde. Almak istesen arkaýy iyi uçup bolýar, senler iyi bilýän, senler geýip bilýän şu şekilde. Şonuň üçin size de Polşa döwletine gitme maslahat berýän. Teken viza kampanýasyna dünýäniň islendik ýerlerine ýetip bilersiňiz dostlar. İsteseňiz online ýa-da ofislarda bar. Türkiýede, İstanbulda, Russiýada, Moskwada we Arap Emirliklerinde, Dubayda, Dubay şäherinde bizim ofislarda bar dostlar. Ofisdan gelýäňiz, gürleşýäňiz kimler size düşündirýärler. İş şartlarda uplanýan, siz üçin YouTube dahypamyzda iş videosunu çektik. Müşterilerin galyan yerini gazıplanyanın, yörükte müşterilerin galyan yerini video çektik. Yine de magazinlerden hem isteseňiz videolar çek koyup hiç yeneme yok. Oğlan yerlerini çektik. Müşterilerimizin iş şäherlerinde. Yine de dostlar näme Polşa döwletinde mysal üçin diňe Polşa döwletde Ýewropanyň döwletinden bu videolar isteseňiz ýa-da göresiňiz ýa bilesiňiz gelýän zat bolsa kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. Dostlar, hoş sağ olun, görüşýänçek indik videolarda.